Türkmen hökümeti yeňil we ardan awray gazanmak üçin öňkü ýyllarda bolşýaly bu täze ýylyk hem hiç bir ykdysady hasapsyz bazarlara husus telekeçiler tarapyndan getirilýän önümleri zor bilen emeli ýagdaýda ardan sattyrmak siýasaty bilen garşy aljaga meňdýär diýip Azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Türkmen paýtagtyndaky bazarlaryň ýol başlaryna häzir daşary ýurtlardan getirilýän meýweleriň bahalarynyň ardan bolmagyna bir gödөгçülük etmek tawsyrlypdyr diýip habarçy öz çeşmelerine salgylanyp aýtdy. Aýrarlykda gurulşylan bir näçe satyjynyň tasdiklamagyna görä, bazar resmileri telekeçileriň gymmat bahadan alan zatlaryny ardan satyp bilmeýänligini düşünmek islemeýärler. Olar bilen bu arada gurulşmak hem kıyın. Yerli habarçylarymyz bilen gurulşan ýaşaýjylaryň bir bölegi bu siýasatyň hem telekeçilere hem halka bilkastyn edilýän ziýany öwürlendigini öňe sürse, basış aslında ardan satılyan haritlardan satın alıp bayramçılık saçağını bedep bilenini beğeniyenliğini aydiyanlar hem bar. Türkmen hökümeti ýurtda bellenýän bayramçylyklara gawat adat bolşýaly bazar bahalaryna gödөгçüligi her ýyl berkidýär. Azatlygyň habarçylary buradan 10-njy dekabrda bellenilýän bitaraplyk günniň öňü sirasynda döredilen emeli ardançylygyň tamam bolanyny, ilatyň täze ýyl ardançylygyna garaşýanlygyny habar beripdiler. 24-nji dekabrda gelip goşan maglumaty görä, Türkmen häkimetleri häzir bazarlardaky satyjylara gödөгçüligi güýçlendirip, telekeçileriň daşary ýurtlardan valyuta, nagd pulu satyn alan we Türkmenistana getiren meýwe önümleriniň ardan bahadan satylmagyny talap edýär. Azatlygyň habarçylary dürli bazarlarda bolup 23-nji dekabrdaky narhlary öwrendiler. Häzir ýokary hili almanyň 1 kilogramy 15 manat diýilip ýazylgy. Emma hakykatda olar 20-25 manatdan satylýar diýip habarçymyz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, käý ýerleri çüýräp başlan almalaryň bahasy ýazgyda 5 manat diýilip görkezlen, emma hakykatda kilogramy 15 manatdan satylýar. Bazar ýolbaşçylary satyjylara satywdaky haritleriň bahasyny talap edilýän narhlarda ýazyp goýmalydygy, ýöne hakykatda olaryň bazaryň götürýän bahasyndan satylmagyna göz ýumuljakdygyny duýdurýarlar. Deyip bir satyjy aýtdy. Bu hili baha, narh göz goýogçylygy bazar resmileri bilen bilelikde amala aşyrylýar. Olar bir tarapdan telekeçileriň ýagdaýyny düşünýärler. Ikinji tarapdan işlerini saklajak bolsalar, ýokardan berilen görkezmäni berjaý etmeli. Hemmeler öz derejesinde oýna gatnaşýar diýip çeşme aýtdy. Bazarlardaky bahalary öwrenen ikinji habarçymyz häzir goýhilli almanyň kilogramynyň 30 manatdan, peshilli tagamsyz almanyň bolsa 15 manatdan satylýanlygyny, ardan berilýän haritlaryň içinde zaýa bolan önümleriň hem känligini habar berdi. Kiwi 20 manat, pomidor 6 manat, kartoşka 8 manat, yağ 20 manat, yerli etin 1 kilogramy 100 manat, doň etin 1 kilogramy 45 manat bahalanýar diýip habarçymyz ýazdy. Şeýle-de goýhilli bürünjüň kilogramy 20-30 manat, hili pes ýarmaly bolsa 10 manat, banan 30 manat, süýji kökeleriň bahasy hem hiline görä üýtgeýär diýip habarçymyz ýazdy. Ýurt içinde öndürilen şokoladlaryň 1 kilogramy 50 manat, daşary ýurtlardan getirilen şokoladyň ardany 60 manatdan, gymmaty 200 manatdan satylýar diýip çeşmeler bazarda täze ýyl satçagyny bedemek üçin öňünden söwda edýän adamlaryň öňkü ýyllardaky garanyny az görünýänligini habar berdiler. Bazarlarda söwda haýal, halkyň täze ýyly bolan höwesi pes deyip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan satyjy aýtdy. Söwdanyň haýallygy Türkmenistanyna şol sanda paýtagyt Aşgabatda ilatyň satyn aljalyk ukuýunyň ýyl-ýyldan peselmegi, hakyky manasyndaky ortak atlygyň bolmalygy ýa-da juda az bolmagy bilen düşündirilýär. Azatlygyň söhbetdeş bolan söwda işgärleri häkimetleriň, önüm öndürjüleriň we telekeçileriň hukuklaryny göz öňünde tutman narhlary bir gödөгçülük kontrollyk etmek bilen menki bitsin, senki bitsin siýasatyny ýöredip telekeçilik iş hakyna kanuny dowamly bozýanlygyny öňe sürýärler. Bahalary edilýän gödөгçülük telekeçileriň täze ýyl bayramçylygynyň öňünden bayramçylyk günlerini gazanç etmek maksady bilen harçlan pullarynyň eden azaplarynyň getirjek peýdasyny düýpli azaldýar diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan söwda işgär aýtdy.
hususy telekeçiler dasary ýurtlardan has takygy Eýrandan we Türkiýeden sitrus we miwe önümlerini getirip peýdasyna satmagy, biraz pul gazanmagy maksat edinýärler. Olar dasary ýurtlardan getirilen azyk önümleri üçin serhetde gümrük pazyny haritlaryň sanitariýa talaplaryna laýyk gelýändigi barada kipilnama almak üçin haritlary dasama üçin logistika çykdyjylaryny edýärler. Dip söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň sözlerine görä, bazara getirilen azyk haritlaryny satmak üçin her günkü yer hakyny tölemeli. Satyja hak tölemeligi günlük çykdyjylary getirilen harityň narh gymmatlygyna goşmaly. Bulardan başga harityň wagtynda telekeçileriň görjek peýdasy hem goşulmaly we ahyrynda galjak peýda gaty ujypsyz bolsa bu işi dowam etdirmek kıyın bolýar. Maglumat üçin aýtsak, adatlyň çeşmeleri häkimetleriň bayramçylyk sowdasyndaky emeli ardançylyklar sebäpli daşardan getirilen gök, miýe önümleriniň köpüsiniň satylman çüýräp galýanyny, Türkmenistanyny ziýan çeken telekeçileriň köpüsiniň zähmet migrasiýasyna gidenligini aýdýarlar. Adatlyk bu ýagdaý barada resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Ýöne bayramçylyk sowdasy emeli ardançylyk bilen bagly meseleleri gözegçilikde saklaýar we hususy telekeçiler, ýaşaýjylar hem öz tejribelerini paýlaşsalar minnetdar bolardy. Gepleýär Azatlyk radiosy, mikrofonuňda Merdan Tariýew. Habarlar gündeligi gepleşigimizi halkara temasy bilen dowam etdirýäris. Russiýanyň güýçleri öten aksam Ukrainanyň insimetibitine garşy soňky hepdeleriň dowamyndaky iň girimli dron hüjümleriniň birini amala aşyryp, ýurduň energiýa ulgamyna hasda köp ziýan ýetirdi. Ukrainanyň harby howa güýçleriniň maglumatyna görä, Russiýa 24 dekabra geçilen giýje 116 tany dron bilen hüjüm edipdir. Olaryň 90 goloýynyň Eýranda öndürilen Sahet kysymly pilotsuz enzamlardagy bellenilýär. Harbylar Ukrain howa gorunys ulgamynyň 60 drony ýok edendigini, 48-niň bolsa 19 ýerde nysanalara degendigini ma'lum etdi. Bu hüjümler paraxçylyk kepleşikleriniň güýçlenýän döwrüne gabat geldi. Emma Russiýa bilen geljekki mümkin paraxçylyk lalasygynda territoriýa gözegçiligi ýaly jedelli meseleler entek dolu çözülmän galýar. Ýewropanyň iň uly atom elektrik stansiýasynyň ýerleşýän Zaporizhzhia tebitine garşy giýjanyň dowamynda amala aşyrylan zarbalaryň dowamynda azyndan 4 adam ýaralandy. Bu barada regional häkim Ivan Fyodorov habar berdi. Hüjümde 13 tany köp gatly ýaşaýyş jaýyna zeper etdi. Şäheriň bir näçe tebitinde binalaryň penjereleri atyldy. Zarbalarda atom stansiýasy urulmady. Ukrainanyň adatdan dasary ýagdaýlar gullugynyň maglumatyna görä, şäher etraplarynyň birinde 50-4 metrlik garajda ýangyn boldy. Oleýam söndürildi. Bulardan başga partlama tolkuny ýangyn söndürüş stansiýasyna, administrativ jaýlara, bilim idarasyna we awtouloglara böleklerini ziýan ýetirdi. Ukrainanyň harby howa güýçleri Çernihiv regionunda möhüm infrastruktura detalaryna garşy dronlaryň saldamly böleginiň atylandygyny hem belledi. Çernihiv şäherinde yerli häkimetler iki etraba, sol tanda ýaşaýyş jaýlaryna we bilim idaralaryna hem zeper ýetendigini ma'lum etdi. Şäher geňeşiniň maglumatyna görä 24 dekabra geçilen giýje bir dron 9 gatly ýaşaýyş jaýynyň tehnik gatyna degip penjereleri döwdi we goloýdaky uloglara zeper ýetirdi. Sol bir wagtda Ukrainanyň energetika ministrligi Russiýanyň güýçleriniň giýjanyň dowamynda ýurduň energiýa infrastrukturasyna hem nysana alandygyny, munyň netijesinde Sumy, Dnepropetrovsk, Kherson, Harkiv we Çernihiv sebitlerinde ýene-de elektrik üçünçiliginiň kesilendigini aýtdy. Ministerlik üstümizdäki aýyň dowamynda ozal amala aşyrylan giň möçberli raketa we dron hüjümlerinden galan soňky ziýanlary abatlamak işleriniň dowam edýän mahaly energiýa ulgamynyň agyr batys astynda galýandygyny belledi. Bu aralykda Ukrainanyň ähli tebitlerinde ilat we biznes üçin öňünden meýillestirilen elektrik çäklendirmeleri güýjünde galýar. Ukrain häkimetläriniň maglumatyna görä, Moskwanyň 2020-nji ýylyň fevralynda dolu gowrumly çözüşi başlany bäri Russiýa Ukrainanyň energiýa infrastrukturasyna 4500-den gowrak hüjüme amala aşyrypdyr.
Birleşen Milletler Guramasy kış aylarında tok we ýyldys ulgamlaryna dowam edýän zarbaların agyr insanperwer töwekkilçilik döredip biljekdigini, aýratynda garrylar, maýyplygy bolan adamlar we kiçi ýaşly çağly maskalalar üçin howpyň hasam ýokarydygyny duýdurdy. Ukraina häkimetleri we halkary guramalary raýat infrastrukturasyna we asuda ýylaty edilen hüjümleri Russiýanyň urus jenaýaty hökmünde häsiýetlendirýärler. Rus häkimetleri hüjümleriň harby nysanalara gönükdirilendigini öňe sürüp, bu aýplamany reddedýärler.